Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir näçe mundan owal bir gürrüňi beripdim. Elbetde ýakynlykda-da şo posty öwürläp goýdum, tagazaýy kömek hem maliýe etmeklik hakynda. Daş töweregimde bir topar okyp bilen mollalar bar. Türkmen etmiş bilen goly ýukarak, çyndan zindigisini şi dina, diýanata hytmat etmeklige goýugly. Şoform belli adamlar bar ki zindigisini şi ýola goýugly, şolara kömek etmeden çirim. We hasdan hassa ptada şoby hepsimiz bar kötükde Muhammed Emin ahun kerem tagtyrlary şo taýda elhamdülillah musulmanyň çagalaryny okydyp ýa diýip aýtdym. We şo bernama heniz elhamdülillah edamasy bar. Şol öňki bernama ýalak aýyň on bäşine bizden siz tarapy bir SMS teşwigi barýar. Şon bir topar musulman doganlarym elama amada getýär. Onsoň biz olaň adyny belli bir liste goýup, aýyň on bäşine bir SMS teşwigi aýatdan hadysdan biz iberýäs we ýaňky aýyň-da başynda äwweli borçdy şol tagazaýy kömeke maliýe bolýar. Holasa her kim her näme mygdar ýeke dökýär. Ol biz kim dökýär, kim dökmeýänden habarymyz ýok dogrusy. Belli-belli oglanlar beren sözi bar. Şo sözümde durun diýip özi elam edamasa, her kim özi bilýär we Hudaý bilýär. We şo tagazaýa kömek bolmak bilen elhamdülillah ýüzüňiz ak bolsun, Taňry ýalkasyn inçe musulman doganlarymyz kömekleşip durlar. Biz-de başardygymyza görä şony öz ýerine jaýlap durus elhamdülillah we minne. Ýöne ýakynlykda Muhammed ibn Ahun Kerem tagtyrlar bilen bir maslahat boldy. Ke şobeýi hepsiň şymara kartyny Ol umumy edilýän harçdan juda edildi. Maslahatçy derekli boldy ki, şo bir hepsiň özüne bir has-has kömek gerek bolýar. Fark etýär bärdäki bir nagdydan fark etýär. Ýani bir görseň muket gerek bolupdy, bir görseň ýakçal gerek bolupdy, bir görseň peş gerek bolupdy, bir görseň gap-çanak gerek bolupdy, bir sahta saz-da bolupdy. Onsoň biziň musulman türkmen doganlarymyzyň içinde nagadarlar bar, şu zatlara kärräk höwes. Harç etmeklige, borç etmeklige. Onsoň şu taýdan maslahat boldy, jedid bir şymara kart bereýli, mahsus şol şobeýi hepsden çürim. Awalky berlen şymara kartda Muhammed ibn Ahun Keremiňki we bu beriljek şymara kartda bu-da Muhammed ibn Ahun Keremiňki. Ikisi-de şoňky, şoň şymara karty. Ikisi öz elimiziň aşagynda. Ýöne sizden men haýyşym şi, Ke Muhammed Emin ahunyň men şumar telefonyny bereýin, sefir nosedi ýazde, nosedi heftade penç, heftade çar, heştade heş. Ol musulman doganlarymyz ki, has şon ýalak ýerlere harç etmeklige höwes, şol ahun agaň özi bilen tamas tutup-da, şo tak näme gerek, çyndan bir gerek zatlar bolýar dogrusy. Onam nagadar wagtda bolýar görseň mana hem öýde ýakçal bar, işlemän duranok işleýär, öýdäkiler täzeleýär, ol şol köne diýen ýalak ýa şo owal işlän diýen Ýagşy işlän ýagşy alynda beýläk şeýläk beren bilen elhamdülillah inçe meni işlejek. Şony ýaly gawy ýerlere musulman doganlar manakym şu zatlary sarf etseňiz bolýar. Onsoň şo taýdan inşallah taala mundan beýläk tamam ol musulman doganlarymyz ki şol awalky şumara karta şu forum öz heýriýe ehsanatlaryňyzy guýýarsyňyz. Mundan beýläk haýsy biriňiz eger şoby hepsi jüdägäne berjek bolsaňyz Muhammed Emin Ahun Kerem Inäniň şumara karty ýazgyllu filmiň üstüne şuňa ony guýuň. Baba iki tarapda bar ahym başardygyňyza görä ýardym ediň kömekçi ediň kömekçi boluň nagadar gawy ki biz şi aýy gyrky ýüzi ýyly ki biziň il arasynda berlip dur gynansakda ketaba görä-de şoňa meňzeş haýyr hasanatlarymyzy şerigata görä şunýalak bir gawy ýerlere sarf etsek dogry ýerlere sarf etsek ol bir ýere sarf edilse ki şo tada hak öwredilsin hak aýdylsyn we hakkany ulamalary jamaa Täbi bermeklige alada edilsin. Allah Taala hemje mundan kabul etsin. Şo taýdan inşallah mundan beýläk şony inşallah hemmet ediň. Ahun agaň özi bilen tamasda boluň. Hawa, näme gerekdigini hakynda, näme etmekdigini hakynda bir hasdan has bir kömekler gerek bolýar. Şo taýdan maslahat bol musulman doganlarym şi ikisini aýry etmeklige. Allah hemje mundan kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.